Mektebim. Mektebim. Ey mektebim cana can. Ey mektebim cana can. Sana bolan söýgüýümken. Sana bolan söýgüýümken. Sen misli enem deyin. Sen misli enem deyin. Bakdyň maňa mehriban. Bakdyň maňa mehriban. Kitap berdiň goluma. Kitap berdiň goluma. Aydym berdiň dilime. Aydym berdiň dilime. Yene öňe gitmäge. Yine öňe gitmäge. Ýagty saçdyň ýoluma. Ýagty saçdyň ýoluma. Şatlykly wagtymda sen. Şatlykly wagtymda sen. Şöhratly bagtymda sen. Şöhratly bagtymda sen. Adam zadyň geljegi. Adam zadyň geljegi. Alym daragtymda sen. Alym daragtymda sen. Bar ýaryn öňe mektep. Bar ýaryn öňe mektep. Ýol açdyň maňa mektep. Ýol açdyň maňa mektep. Bütün geljegim üçin. Bütün geljegim üçin. Minnetdar sana mektep. Minnetdar sana mektep. Salam täze oku ýyly. Salam täze oku ýyly. Altın güýzüm bolup geldiň. Sen yine de ak mektebe. Oğlan güýzüm alıp geldiň. Toyhanany ýada salýar. Mektepleriň hemmejesi. Inhabün joşup göwün. Şatly çykýar janyň sesi. Ellerinde gızıl elvan. Deste deste gülleri var. Vatanı vasp edip bilyen şirin saylak dilleri var. Çağcıklan şahat sesleri yazılmadık acap aydım. Bu bahtiyar cavur için vatanıma sağ olaydım. Mektebe baryan. Golumda kitap. Kitabı söydüm. Mektebin adı dilimde aydım. Mektebin yolu arzumun yolu. Mektebin yolu şadlıktan dolu. Menin aziz muallimim. Saylap sözün gowsun. Beryan ýawşy öwüdüň sen. Ejem ýaly owadan sen. Menin aziz muallimim. Depter galam eliňdedir. Süýjü sözüň diliňdedir. Şan şöhratyň iliňdedir. Menin aziz muallimim. Ata baba yörelerimiz. Edep ekram gönevlerimiz. Ehli işte görürlerimiz. Mektebim. Ey mektebim cana can. Sana bolun söýgüýümken. Sen misli enem deyin. Bakdyň maňa mehriban. Şatlykly wagtymda sen. Şöhratly bagtymda sen. Adam zadyň geljegi. Alym daragtymda sen. Kitap berdiň goluma. Aydym berdiň dilime. Yine öňe gitmäge. Ýagty saçdyň ýoluma. Bar ýaryn öňe mektep. Ýol açdyň maňa mektep. Bütün geljegim üçin minnetdar sana mektep.